Trump'tın jakynky çygyş aymagına sayasi täsiri. Donald Trump'tın Amerikanın prezidenti bolup şaylanışı jakynky çygyş üçün bir qatar özgörүүлördi alıp gelişi mümkün. Trump'tın sayasatı murunky iki prezidenti Barack Obama menen Joe Biden'din sayasatyna salıştırmaly köpdögön aýyrmaçylyklardy kamtyt. Trump'tın murdagy prezidentlik dorunda İsrail menen mamilesi sezilerdi darajada jakşyrgan ele. 2017-nji ýyly al Ýerusalimdi İsraildin borboru Qatarı tanygan. Bol çeçim Amerikanın jakynky çygyşdagy Arap ölkeleri menen mamilesin kurçutkan. Trump'tın gaýra şaýlanusy İsrailge dagda köpürök koldo jaratat. Koşumçalay ketsek, uçurda İsrail menen İrandın ortasındagy küreşden ulam jakynky çygyş aymaktary alo içinde kaluda. İsraildin aymakdagy akyrky 2 aýdagy natijalary any ogo beter şyktandyrdy. İsrail menen Trump'tın ortasındagy beken baýlanyşlardy esepke alsak, al prezidentliginin natijasında İran menen tireşүүnü küçötöt dep işenүүge bolot. Al turgay bul eskalasiya өлköde 3-nji dünýälik soguşga alyp gelişi da mümkün. Kıskası Donald Trump'tın gaýra şaýlanusy jakynky çygyşdagy geosaýasy kırdaldy ogo beter kurçutat dep kütülүүдü.